بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. إن شاء الله تعالى فقطان وجيز خطاب دوامي دينامة دردق شروط صحة الصلاة. namazın dürüst olmaklığı için näme gerek şertler dedi. Kısaca şert bilen rukunu näme tapawda onam Allah. Enne bismillah. Birinci şerti näme diye namazın dürüst olmaklığının el ilmu bi duhulil vakti. Namazın vaktinin girenliğini bilmeklik näme şert. Yani bu diýdigi namazın vakti girmedinden okulan girmeden ön okulan namazdan kavullar ve namazın vakti çıkandan sonra näme okulan namaz kavullar. Şoň üçin wagtynda okulan namazlar dürüst boljak bolsa näme bolmaly? Kavul boljak bolsa hökmani soraty wagtyny bilmeli we girenden soň okumaly. Delil näme? Nisa surasının 3. ayetinde Allah Teala näme de inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta diye. Şüphesiz ol namaz näme müminden üstüne yazılanna onun wagty näme mawqutan belli edilip näme yazılly kitaban yazılly diye. Yani İslam wagtyny okawer diýilen näme ibadetler ya namaz farz edilende müminden üstüne näme onun wagtyn beyan edildi diye. Her wagtyn näme her namazyň öz wagty bar. Şonuň üçin näme fela tasihhu as-salatu qabla duhuli waqtiha we la ba'da khurujihi illa li'uzrin. Şonuň üçin hiç bir namaz dürüst bolmaýa okalsa wagty girmedinden öň ýa-da wagty çykandan soň megerem näme dinin ursat beren sebäpleri esasında okasam. Öň ýa-soň onda kabul emma dini sebäpsiz näme okamaklyk kabul däl. Şoň üçin näme her bir namaz kabul bolunjak bolsa öz belli wagtyny okamaly. Ikinji şert näme at-taharatu minal hadasi. Näme minal hadasaini huwa iktaratyn näme alnan bolmaly. Iktarat diýdigi yani kiçik taratından biten bolmaly we ultaratından. Ultarat näme? Gusul. Muňam delili näme? Namazyň dürüst bolmagyna taratly bolmaklygyň şerti näme? Ayetul wuzu diýdik dogryda. Maide surasının 6-njy ayetinde Allah Taala näme diýär? Ya eyyuhellezina amanu iza qumtum ilas-salati faghsilu wujuhakum we aydiyakum ilal marafiqi wamsahu bi ru'usikum we arjulakum ilal ka'bayn we in kuntum junuban fattahharu. Näme diýär ya eyyuhellezina amanu ey iman edenler de iza qumtum yani iza aradtum an taqumu ilas-salati. Eger isteseňiz namaz okamaklyk näme faghsilu yuwun siz dessine wujuhakum yüzleriňizi we aydiyakum we elleriňizi ilal marafiqi tirseklerinize çen wamsahu we mesçekin başlaryňyza we arjulakum we yuwun ayaklaryňyza näme ilal ka'bayn topuklaryňyza çen we in kuntum junuban näme biyanqy kiçik taratda gerek zatlar emma näme kiçik taratda siziň aýam näme junup bolupsyňyz gusul bolupsyňyz onda näme fattahhar onda doli bedenleňizi näme yuwun gusul alyň diýip gusul almaklygam näme allyk. Bula ayetten delili we hadisden hem delili näme İbn Umar radıyallahu anhuma rivayet eden hadisinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem näme diýär? La yaqbalullahu salaten bi gayri tuhurin. La yaqbalullahu. Allah Taala kabul etmez diye okalan namazy täretsiz diýen. Täretsiz okalan namazy Allah Taala näme kabul etjek geleken. Tayyib, üçüncü şerti näme? Taharatu thawbi wal badani wal makan allazi yusalla fihi. Tarat almal diýilende de näme diňe beden taraty gözüňe tutulan okenden 3 tarat gözüňe tutulýan eken. Egin başyň hem taratly bolmaly eken we bedeniň hem arasda bolmaly eken wal makan allazi yusalla fihi we namaz okajak ýeriň hem hukmani suratda näme arasda bolmaly eken. Tayyib. Emma taharatu thawbi in egin başyň arasda bolmaklygyna delil näme? Muddessir surasının 4-nji ayetinde Allah Taala näme diýär? Ve thiyabaka we egin başlaryň hem näme? Fatahhir arasda diýär. ولقوله صلى الله عليه وسلم إذا جاء أحدكم إلى المسجد فلينظر فإن رأى في نعليه قذرا أو أذى فليمسحه بالأرض وليصلي فيهما. وينا في غمام صلى الله عليه وسلم إذن واشنغم أرثا والمقلون أبرا أيضا حديث وأنه دنام دي إذا جاء أحدكم إتشن الذبير نام متشي دنام هذا قمانا قال فلينظر ثلاثن يعني إذن واشلرنا كوشنا فإن رأى في نعليه eger görse diye kowuşlaryny qadaran yani xapa bok tedek şuňalyklaplar felyamsahu bil ardi onu näme yere sürsinna arasalasyn diye soň wal yusalli fihima soň şo iki kowuşlaryna näme namaz okasyn diye. Tayyib bu hadisden näme almal peýdamy birinji peýdamy kowuş namaz okasa bolýan eken. Dogry dämi? Emma bu taraplarda
giňişleýin ýaýranlar kowuşdy namada okamaklyk kä bir adama mekruh saýa köp adama näme haram saýa. Ýa aslynda Rasulullah näme wal yusalli emrdäme. Wal amr näme diýdik usul fiqda? Wal amru lil wujub. Ta näme gelýänçe sarif gelýänçe. Şu käbir ulamalar näme şu emrini tutdu danym näme diýdiler kowuşly okamaklygy mümkinçilik tapan adama kowuşly okamaklyk wajib diýdiler. Hatta başga bir hadisde Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem näme diýär? Khaliful yahud diýär. Ýewreýlere meňdeme sallu fin ni'al kowuşlaryňda namaz okan fe innel yahuda la yusalluna fi en-ni'al. Çünki näme aw kema qala sallallahu aleyhi ve sellem. Çünki ýewreýler näme diýär? Kowuşda namaz okanaklar diýär. Yana sarif var. Rasulullah'ın ayakkalaryna jokan ýeri var. Ashablaryň ayalaryna jokan ýerleri var. Şoň üçin näme kowuşly namaz okamaklyk näme sünnet. Birinji peýda alýan adam näme kowuşly namaz okamaklyk haram däl eken, sünnet eken. Wa ikinji bilmeli adam näme kowuşa bok şoň alaqatlarda näme ýumalken ýa ýumak şertler ta aýyrlansa näme ýere sürtämeli eken. Üçüncü almal peýdamyzam näme musulman egin maşyna üns vermeli namazda duranlar. Şunu ýokmany suratda egin maşyna üns vermeli, arasda mıhapam. Ýöne elmadama näme üns vermeliler, waswasa düşmeliler. Gördüň makdyň näme bir hapaň deňinden geçdiň ýa nemetdiň degen bolaýmasyn diýen pikir geldim kelläňe egin maşyna üns vermeli. Onu niýeden allyk felyandur diýdi. Dogry. Tabi yana bir üns vermeli adamı da näme qadaran aw adan diýdi. Dogry. Ya qadar degen bolsa ya eza degen bolsa diýdi. Bu gördüň näme şekkun min ar-rawi diýeler. Bu Rasulullah'ın arasyndan çykan sözler. Haýsam bolsa biri Rasulullah'dan çykan. Qadaran söz çykan ya da adan söz çykan. Ýöne hadis riwayet eden näme ya qadar diýdi ya eza diýdi. İkisiniň manysy bir. Ýöne qadar sözüni ulandymy, eza sözüni ulandymy men ýadymdan çykar. Aw şek. Şunu da şek min ar-rawi riwayet edenden çykan. Ama Rasulullah'ın agdyndan ya qadar çykan ya eza çykan. Tayyib. وأما طهارة البدن أما بدن أرث والمقون دليل نامة لقوله صلى الله عليه وسلم علي رضي الله عنه أيضا سدي حتشنا مذي وارد ثورنا پیغمبر مندن مذي نامة دينم الله نامة ديدي توضأ واغسل ذكرك تارتل ونامة أجيت يرنم أولتنم قوة نامة يوديدي سباتن مذي نامة ديدك نجاست degen ýerine näme hapalaýar diýdik. Egin başyňa degsen ýa üstüňe degsen näme hapalaýar diýdik. Şoň üçin bedeniň hem näme ýumaly arassalamaly eken. Nonam ýa Ali radıyallahu anha aydan Ali radıyallahu anhu şoňa aydan näme hadisinden faida çykardy. Wa qala lil mustahadati ighsili anki ad-dama wa salli wa istihada goryan. Istihada da näme kesel ganly goryan diýdik. Wa kesel ganly goryan goran sahaba da näme sahaba ayala da näme diye peygamber igsili yu näme üstünden anki öz üstünden bedeninden egin başyňdan eddeme şo gani we salli bu hadisem näme anlatdy ýa bedenleňem arasda bolmalyken we amma taharatul makan amma okajak ýeriň arasda bolmaklygyna delil näme li qawlihi sallallahu aleyhi we sellem li ashabihi ve qad bala al-a'rabiyyu fil mescidi ariqu ala bawlihi sajlan min ma'in ýeriň arasda bolmaklygyny niýeden allyk haçanna bir çarwa arap gelip mescide sip başlany Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem näme diýär oňa sip bolan soň oň siýen ýerine näme sajlan ýani bir wedere näme suw guýuň diýär. Emma ýeriň arasda bolmaklygy şert bolmady. O da Rasulullah näme suw guýuň diýip buyurmady. Eýem şu Rasulullah'ın ariqu ýani guýuň ala bawlihi siýdiginiň üstüne sajlan bir wedere suw diýdigi eýem näme düşündik namaz okajak adamynyň bedeniniň egin başynyň arasda bolmaklygy şert bolşýalyk namaz okajak adamynyň namaz okaýan ýerim hukmany suratda näme arasda bolmaly eken. Faidatun inne bide bir näme ýanky gurlan atlama degişli bir peýda berýär. Ola men salla we alayhi najasatun la yadri biha fa salatuhu sahihatun we la i'adata alayhi. Inne bir adam diye okap bolandan soň billi egin başyna ya da üstünde ya da okan yerine bir necahat bar eken näme etmeli? Namazyny täzeden okamaly? Ýok, namazyny täzeden okamak gerekär. Zaten biz näme şertlaryň hemmesi näme diýdik? Bir derejeliler diýdik. Käbir näme gaçya, käbir näme gaçanak. Yani egin başyň arasda bolmaklygy, ya bedeniň arasda bolmaklygy, ya ýeriň arasda bolmaklygy şert. Dogry dämi? Ödem şerti kemal mi şerti sihha? Şerti sihha yani şonun sahih dürst bolmaklygyny şerti. Emma namaz okap bolanyndan soň billin okan ýeriň hapaken. Ya egin başyňda näme hapa bar eken. Ya da näme aýagyň eliň bir ýerine bok ýa sidik bar eken.
Ha taharat alandan soň degipdir. Odam yumak ýadyňa düşmändir. Namazam okap boldum, näme etmeli? Namazymyz kabul. Täzeden okamaklyk gerek gel. Bu birinji mesele, birinji surat. İkinji surat näme? Ve in alima biha asna'a as-salati diye. Namaz okap durqa ýadyna düşdi. Namazda minmedinniň ýadyna düşmedi. Namazda minne bolyn okap durqa näme ýadyna düşdi. Balana näme sidik degipdir. Ha? Ya duran yerinde näme hapa baraka näme etmeli? Ne jogaby gelýär? Fa in amkanahu izalatuha ha? Eger mümkinçilik tapsa diye namazyň içinde şona okawat ýurqa aýyrmaklygy. Fa in amkanahu yani mümkinçilik tapsa izalataha şo näme hapa degen eşigini aýyrmaklyk. Bi en kanat fi na'layhi misal şu nähilek mümkinçilik tapyp biljek. Nimen ýanky meseleni näme gözüme getirjek bolýar. Men namaza qawatýar egin başyma hapa degipdir. Namazda qam nädip men aýryp bilýär. Mümkinçilik barmy o? Misal berýär. Ha bi en kanat fi na'layhi. Kowşunna hapa bolsa diýär. Aw fi thawbin zaidin ala ma yasturu al-awra. Ya misal şu näme koýnawym balagyrma üstünde donumma. Şunu ya koýnawymma daşynda da näme ýene bir gat koýnawymma. Namazda qatyr qam donumy çykaryp bilýär, çykaryp bilemem. Çykaryp bilýär. Ya kowşum çykaryp bilýärmi? Çykaryp bilýär. Şuňa alaq etmeklige mümkinçilik bar bolsa diýär. Azalaha ve atamma salatahu. Gon ýadyna düşen ýerinden näme daşky nejasat degen eşigini ya kowşun aýyrýardan näme kesmän ýygyny oka berýär namazyň. Ve in lam yumkin izalataha. Emma näme namazdan çykmasa aýryp bolmajak bolsa näme ha salla ve la i'adata ha ve in lam yumkin izalataha salla ve la i'adata alayhi diýär. Eger mümkinçilik bolmasa diýär şonu aýyrmaklygy näme namaza goýa we täzeden näme namazyny gaýtarmagam gerekkä. Misal üçin owratum ýapýan eşigimde başada. Düşündiňmi? Bir adamyň şo koýnawyndan başga koýnawy ýok, onam çykarsa ýalaňa jokamol bolýar. Düşündiňmi? Ýumaklyga aýyrmaklyga da mümkinçilik ýok. Näme etmeli men? Şo hapa degen eşigimde okamalym ýa-da ýalaňa jokamol. Şol eşigimde goýan. Tak okap bolamdan soň suw tapdym, eşik tapdym, täzeden okamalym. Täzeden okamallar. Eýem näme şo wagtynda men boýnumdan şolat näme gaçdy. Tayyib. لحديث دليل نيذن لحديث أبي سعيد أنه صلى الله عليه وسلم صلى فخلع عليه. أبي سعيد نام الخدري رضي الله عنه نام روايته في غمم صلى الله عليه وسلم برو نماذ قاتل قنام دي صلى نماذ قاتل فخلع نماذ قاتلون يرنن çıkardı diye نعليه كوشلرني إذا في غمم uyup duran sahabalar نام فخلع الناس نعالهم Rasulullah'ın edenini edip idirnak adamlarım kavuşlarını çıkardılar diye. Felemmen sarafa yani namaz bu torondan sonra Rasulullah qala aytdı diye sahabalarına lima khala'tum siz ne için kavuşlarınızı çıkardınız? Qalu idirnaklarım näme diye. Ra'aynaka khala'ta fa khala'na sen çıkaranın gördük bizem çıkardık diye. Sonra Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem özünün çıkarmaklığının sebebini aytdı. فقال إن جبريل أتاني فأخبرني أن بهما خبثا يعني جبرائيل عليه السلام قال لدانم aytdı diye men namaza qam şu iki kavuşunda xapa wadi diye xabasa yani bok necatat xapa wadi diye şoň üçin çıkardım diye. Düşündiňmi? Emma siz men çıkaran görüp xapa bolmasa çıkarmaklygy näme derkarlyk ýokdy diye. Soňra näme diye fa iza jaa ahadukum ila al-masjid şundan meýle haýsy näme haýsyňa da mescide gelseňiz diye fel yanzur seressin diye yani kavuşlarına fe in ra'a eger görse de fi na'layhi kavuşunna nama qadaran aw adha khapa baqşun alaqatlar felyemsahhu bil ardi süpürsün ya nama sürtsün yere ayırsın ya wal yusalli fihi ma thawam şu kavuşunna nama oqa versin ya şunlukda mı tayyib yani nama kabir mezheplerde ihtilaf ettiler namazın ortasına yetemden nam ettim koynawymda ya kowşumda nejasatyň bardygyny bildim. Dogry dämi? Näme diýerler? Yo namazyň batyl diýerler. Düşündiňmi? Çıkaryp okanyň bolany ok diýerler. Sebäbi sen namazda giýrende eýem şoň durs bolmaklygyny gerek şertsiz başladyň diýer. Şoň ýadyňa düşdümi? Kowşumda ýa-da başynda bok barkan namazyň kesmelli. Ýöne sahih näme nas hadis we Rasulullah namazyň arasynda Cebrail geldi dogry dämi? Cebrail gelip näme diýdi? Necasat barakan kavuşunda çıkar dedi. Rasulullah namazdan çıkıp täzeden başladymy ya da aýdylan ýerine kavuşun çıkıp şo namazyna dowam etdi. Şo namazına dowam etdi. Eger näme
Namazın öňen batıl bolup onu täzeden okamaklyk wajip bolýar. Rasulullah näme derdi? Namazdan çıkardı da näme derdi? Adamlar diýerdi biz namazyň dürüst bolmakyna gerek şert näme? Gerek şertsiz başlapdyr. Kowuşum nejat eden gelin täzeden okalyň diýerdi. Ýok, indi Rasulullah şeýitmekligi bize näme delil berýär? Namazyň başyna ýa ortasyna ahyryna billik näme okayan egin başymda nejat bar eken aýyrmaklyga mümkinçilik tapdymy? Aýyrýan namazyň içindäken öňem kabul şoň ýygyna okap gidibermeli. Taýip 4-nji şerti näme? Satrul awrati, awratyny ýapmaklyk. Şunuňmy? Yani awratyny ýapmaklygy egin baş tapan adama ýa-da egin baş ýok da näme örtünmäne näme mata ýa dolok tapan adama näme ýalaňaç namaz okamaklyk bolanok. Şunuňmy? Ýöne bu döwürde näme käwir adamlar geň almaga mahmal bu şerti. Näme ýalaňaç okaýanmam dedi. Ýa bir döwürler näme şeýle bolan musulmançylykda garip bolan adamlar hatta egin maşam tapmadyklar. Hatta ölenlerine gömmene kepenem tapmadyklar. İki sahabany bir kepene daňar ekenler. Kellesini ýapsak näme ayagyna yetmedi, ayagyny ýapsak näme kellesine yetmedi diye. Şoň alyp näme başda musulmanlar näme kösençi, garipçilik görüp ötdiler. Şoň üçin biz bilmeli bolat. Bir döwür bir adam näme garip boldy, awratyny ýapmady, egine şyk tapmady, egine şyk tapdy. Dolu awratyny ýapmana ýetenap, şunuňmy? Şoň üçin öwrenmeli bolat bu şertini. Satrul awrati, awratyny ýapmaklygy hem şert. Awratyny ýapmaklyga mümkinçilik tapypam awratyny ýapmasaň sen namazyň kabullan. A'raf surasynyň 37-nji aýatynda Allah Taala näme diýär? Ya bani Adam khuzu zinatakum inda kulli masjid. Yani inda kulli ibada. Şunun. Ey bani Adam, ey Adam oğully, khuzu alyň diýär, zinatlaňyzy diýär. Inda kulli ibada. İstenek bir ibadet etmek istediňizmi? Namaz okamaklyk istediňizmi? Näme zat zinat saýylýan mota şonyňyzy näme geýiň diýär. Şunuňmy? Şol ayetden ulamalar näme tahiyye giymekliňe näme sünnetini çykardylar. Şunu tahiyye giymeklige näme sünnet. Zaten musulmanyň däp desuruna näme erkegiň başy örtküli bolmaklyk. Nämeden saýylýar? Zinatdan saýylýar. İstinbad etýän kim? Şeyh Albani rahimahullah. Tayyib. Ey usturu awratikum ve kanu yatufuna bil beyti uratan. Ayetin tefsirine näme usturu yani ey adam ogly mesçitde näme zinatyňy alyň diýdigi. Yani örtün awratlaňy diýdi. Näme üçin? Sebäp isen Araplar tawaf edenlerine yalaňaç tawaf ederdiler diye. Uratan. Türkmençilikde de bir nakıl vardır köreden gelen yalaňaç Araplar diýenler. Şondan gelen Araplar näme eken yalaňaç tawaf etýän ekenler. Ondan İslam'a gireňizden soňam öňkü adatlaňy edäýmen diýene zinatyňy alyň diye. Örtün awratlaňy. Ve li kavlihi sallallahu aleyhi ve sellem la yaqbalullahu salata haidin illa bi khimar. Ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadisen manamedi Allah kabul etmez diye näme haidin namazyny näme örtgüsü bolmady. Haid näme ulluk ýaşyna ýeten gyýy. Şunuňmy? Yani hayd görýän gyýdal. Ulluk ýaşyna ýeten gyýy. Ulluk ýaşyna ýeten gyýy. Ya namaz ýaşyna ýeten gyýdyň näme namazyny örtgüsü bolmasa Allah Taala kabul etmez diye. Tayyip. Enne awrat örtmän şertligini bildik. Enne bilmeli zadymyz näme? Awrat näme? Şonu bilmeli. Namazda örtülmeli awrat näme? Ve awratur rajuli ma beyne surratihi ve rukbatihi kema jaa bizalika al-hadithu an Amr ibn Shu'ayb an abihi an jaddihi marfu'an ma beyne surrati ve rukbati awratun. Erkeğin awratyny ve awratur rajuli erkeğin awraty ma beyne surratihi surra göbek ve rukbatihi näme topuk diýen diýir. Erkeğin awraty näme namazda örtülmeli awraty göbek bilen näme diýdiniň arasy. Bular näme Amr ibn Shu'ayb an abihi an jaddihi. Şondan gelýär, rivayet edilýär. Peygamberimiz näme diýär? Göbek bilen diýdiniň arasy awratdyr diýär. Ma beyne surrati we rukbati awratun diýär. Göbek bilen diýdiniň arasy awratdyr diýär. وعن جرهد الأسلمي قال مر رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلي بردة وقد انكشفت فخذي فقال غط فخذك فإن الفخذ عورة. جرهد الأسلمي نامد يا مرة geçip barýady diye burun Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem deňimden ya وعلي بردة meniň eýimde donmady diye. وقد انكشف فخذي ve budumam açylypdy diye. Şonda Peygamberimiz näme diýdi? Gatti
yap dedi diye. Fakhidaka budunu fa innal fakhida çünkü nama bud avrat diye. Tayyib. İnne nama diye فإذا صلى الرجل في إزار يستر ما بين سرته وركبته أجزأه إلا أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا يصلين أحدكم في الثوب الواحد ليس على عاتقه منه شيء. إن يعني خديث ثلاثة دائما أنا برا آدم نام جوابك كلن ديدنا عارفن يبقى قطع نام هذا نام قول لا يجقلا دور دامه. أبو حنيفة مذهب نام رحمه الله شو حديث ثلاثة دور دولار على في مذهب أن نام برا آدم جوابك كلن ديدنا عارفن يبقى قطع نام ولا نام هذا الدرس يا نام يق بما ينا قش المرضات شنو أولم ثون حديث ثقيلة دينا جوابك كلن ديدنا عارفن يق نام هذا قطع قول دال شنو ما أولم نام ديا في غمام الأشاق حديث بخاري مسلم ده قال أبو حديث لا يصلين يعني أقايمة أحدكم هيج بيرين في الثوب الواحد بركوي نقطة ليس على عاتقيه منه شيء إكي أغنرنم يب مصدية إكي أغنرن يب مطلق عاتقيه نامنا عاتق إكي أغن يب مانم نام بيري دنگا قوة كلن ديدن عارثني örtüp namaz أقايمة بل أيام قشتي شنو يعني قوة كلن ديدارا örtülmeli ve hükmani surette de nama eğningem nama yapılan olmalı. İnne şutada nama soruyor çıkıyor şutadan geyledi küçük mayka var. Maykada namazda olsa kavul mu? Kavullar. Ama sen kiyalak şu kolun bilen yapyan, eğnin bilen yapyan maykada kosan nama kavul. Bul ayam nama qoşullu. Hükmani surette inne nama kan erken avratı diz bilen eğin aralı yapılmalı kan. Şunun eğinden dizine çen yapılmalı kan. طيب والمراد أنه لا يشد الثوب على وسطه فيصلي مكشوف المنكبين بل يتزر به ويرفع طرفيه فيخالف بينهما ويشد على عاتقه فيكون بمنزلة الإزار والرداء وهذا إذا كان الثوب واسعا فإن كان ضيقا شده على حقويه لقول النبي صلى الله عليه وسلم لجابر في الثوب الواحد إن كان واسعا فالتحف به وإن كان ضيقا فاتزر به دي. Yani ol murat diye hadisten gözüme tutulayanlar da diye. Yani bir yerinin uzun matası var 4-5 metre. Doğru değil mi? Yani bizim yurtlarımızda gözüne getirip koyunak ama Arap yurtları var, Hindistan, Pakistan, Endonezya, Malezya ve Amerika'da uzun mata alıp bir yılına dolayarlar diye. Resulullah ne diye kimin şon alıp matası var olsa diye dinge göbeklen dizinin arasına yapıp okumasın diye. Näme dizine göbeklen näme dizinin göbeğaran yapan sonra şon bilen yine galları var näme iki eğinin yukarıyım näme yapmalı hükmani surette. Näme diye fe yuhalif beynehuma ve yeşuddu ala atiqihi. Şo bir näme göbeklen diz arasına yapandan sonra atiqini iki eğinlerine näme yapsın yani kim şeyse näme diye fe yekunu bi menziletil izari ve rida. Eğer şu udun matana aşağını dolasa son üstünem dolasa izar bilen ridaya alaq oluyor. İzar näme biline dolanayan mata izar değil ya. Hasta iki tane kılat dolanayanlar. Şu an aşağını örtüleyenine izar değil ya. Yukarısını örtüleyenine näme değil ya? Ridar değil ya. Ve hâzâ izâ kâne thawbu vâsi'an. Udun molsa diye dolanayan matan. فإن كان ضيقا شد على حقويه أما نام جيان مatan dar olsa yaqisa olsa dinge aşağına dolanayan üstüne de yan rahat tapmadan onu kavul boynundan geçiyor. Boynundan geçiyor. Bir näme çölbeye vanna dinge göbek bilen dizinin arasını yapmana yetiya başka yergem yetana. Indi şu yukarısını yapmalı mı ya aşağını yapmalı? Ha? Aşağını yapmalı. Ama näme ikisini yapmaklığa mümkünçülük olsa şonu yapmanam okusan namazın kavul mu? Namazın kavul değil. Tayyip. İnne ayalın avratun ama vel mar'atu kulluha avratun. Ayalın hemme yeri avrat. Kaide aliyat. Ayalın hemme yeri avrat. İlla inne istisna etiyat çıkarıya. Vecehaha ve keffeyha. Dine yüzü bilen iki ayeti. Şonu çıkarsa bolya namazda. Tayyip. Avratduğun neden alıq ayalın hemme yerinin İbn Mace'de ve Tirmizi'de geliyor sahih hadis. Näme diye Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem el mar'atu avratun. Ayal näme durmuşunu avrat diye. Hatta ayalın näme sesem avrat. Ve kavluhu sallallahu aleyhi ve sellem la yakbalullahu salate haidin illa bi khimar. Allah kavul etmeye näme namaz yaşına yeten qeyd maşgalanın
namazyny himarsız, örtgüsüz, dolu näme ayal örtünmeli. Himar biziň dilimizde kurta bolýar. Himar biziň dilimizde kurta ýa-da pürönjek şungalaklar bolýar. Şunnuňmy? Inne ayalyň näme örtýän eşigine tapylmaly şertler näme bolmaly? Birinji bilen depesinden daban neçeni örtmeli. Birinji şert. Satir bolmaly li jemi'il beden, depesinden daban neçeni örtýän bolmaly. Rukuwa secdägidenne hatda dabanlaram görünmeliler. Emma käbir gyýdy gelinler köp görýän ýerimizde namaza koýarlar, köýnekler topugyna ýetýär, aşagam jorap bolana. Şo namaz bolana, hökmani suratda. Jorap bolsun içinden, balak bolsun işimiz ýok. Şo depesinden goýup berlen köýnek dawan neçen yapmaly, ýerde näme üýşüp durmaly şo köýnek. Şunuňmy? Hatta näme sünnete görä näme etmelidik? Artmalydyk, ýerden bir gaş näme etmelidik, süýrenmelidik. Birinji şerti näme eken? Depeden dawan neçen doli örtýän bolmaly eken. Ikinji şerti näme bolmaly? Giýiň bolmaly. Giýiň bolmaly. Bizde ýanly köýnek diýilýärler, indi gally ýanly köýnekler. Olam näme kapyryň terbiýesine geçensoň şu derejä etdi gyýdy gelinler. Ýanly bolmaly, giýiň bolmaly. Üçüncü şert näme bolmaly? Ýuqa bolmalylar, içi görünmeliler. Näme bolmaly? Syky bolmaly. Dördüncü şert näme bolmaly? Kapyryň ka meňdemeliler. Kapyrlan ka meňdemeliler. Ödem depeden aşak goýup berýän bolmaly. Abaya diýen raplar, abaya ar-ra's diýer. Depeden goýup berýän bolmaly. Ma köp kişi näme geýýär, kostyumy gyýdy gelinler, käbir gyýdy gelinler we örtünýärler. Ene türklen ýalyk örtünýär. Kellesine ýalykdan ýalar we kostyum, paltoda näme geýýär, erkenkel egni, boýuny gady bildirip durýar. Ýara depeden goýup berýän näme geýmeli, köýnek geýmeli, ýa-da gyýyňasyň gow dolany iki egni bilen näme ýapýan bolmaly. Şunuňmy? Tayyip, 5-nji şerti näme? İstiqbalul qiblati. Qibla bakmaklyk, olam şerti. Qiblaň nirden bilýän adam, ýa-da bilmese de, soramana näme? Adam tapýan adam näme? Hukmani suratda qibla bakmaly. Emma bilmedi, soramana da adam tapmady. Bu adam näme etýär? Ödi, gaýrat etýär, biljek bolýar. Şu tarabam qibladyr diýip näme? Haýsy taraba gowuny gitse şu taraba näme okaýar. Emma soramana mümkinçilik tapdy, soramady. Şunuň ýa hatda gözle jogam bolmady, okady, namazy näme kawulla. Näme diýär Bakara surasynyň 150-nji aýatynda? Fawalli wajhaka shatral masjidil haram. Fawalli baqtyr ýüzüňi, fawalli baqtyr ýüzüňi, shatra tarapy, shatral masjidil haram, tarafal masjidil haram. Näme masjidil haram ýani Kaaba baqtyr diýär ýüzüňi. Haçan sen Kaabada bolsaň. Wa haythuma kuntum nikabada dal başga ýerlerde wa haythuma kuntum başga da nirde bolsaň wa haythu wa başga da nirde bolsaň fawallu baqtyryň ýüzüňizi ha wujuhakum shatra şoň tarapyna şunuňmy Kaabada bolsak öňe baqtyrýar Kaabaň daşynda bolsak tarapyna baqtyrýar wa li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam lil musii salatahu wa yana nama peýgamberimiň sözü wa lil musii qaw okamadygy namazyny qaw okamadygyň hadisi diýip bir hadis var. Näme diýär şoňa? Iza qumta ila as-salati eger dursaň namaza qomaklygy fa asbighil wudu qawwatta nama taratyn qilli thumma istaqbilil qibla soňam nama qibla baqtiya qibla bakmaly. Tayyip ýöne ka halatlarda nama qibla bakmasaňam bolýar. Şunuň asl kaida nama şert qibla bakmaly. Soň istisnaatlar gelýär. Ka halatlarda qibla bakmasaňam bolýar. Haýsy halatlarda wa yajuzu tarkul istiqbal fi şiddetil khawf. Misal üçin näme? Qiblaň şu tarapda. Dogrydan qibla bakanda ýeňsäňden düşman geljek. Akit ödem geljene şeklin şübhän ýok. Dogrydanmy? Şonno şu düşman geljek taraba bakyp okasaň bolýar. Şunuňmy? Ýa-da qiblamyz şu tarapda, ýöne düşman ýeňsämizden geldi. Goşun şu düşman taraba bakyp näme okasa bolýar. Şunukdamy? Ýa misal qiblam bu tarapda. Ýeňsämde de gapymma. Ödem näme bir erbet zaman bolly, ogry köpelli Günne günaşa näme öý ýarlypdyr. Çala ahmal bolsaň öýüňe girjekler. Şu halatlarda näme? Şu gapa wagt näme? Qibla namaz okasa bolýar. Şuň halatlarda boýnundan gaçýar. Ve edil şoň alam we fi nafilati fi seferi ala rahila. Nafile sünnet namazlaryna ýolagçy bolsaň,
وفي النافلة سنة namazlarına qocaq bolsaň fi safar yola çıkaranda ala rahila ulagyň üstünde oqasa bolýar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem näme diýdi? Atda var ýaka ýolda. Sünnede qocaq bolsa ilki tekbir çekende namaza girende kıbla bakdyrarken näme ulagynyň ýüzüne. Soňam nira baksa namaz oqa bererken. Ol sünnet namazlarına düşünün. Emma farz namazlarına Rasulullah beytmedik. Yere düşüp näme kıbla bakıp namaz oqarken. Emma men gidip barýan maşinna näme sünnet oqasym ele durmana da mümkinçilik ýok. Ýüzüme kıbla bakdyryan Allahu ekber diýip girýän. Ya da ona da mümkinçilik ýok. Allahu ekber diýip namaza girýän we gidiber. Ýüzüň näme kıbla tarafa bolsun, ters tarafa bolsun. Şunlukmy delili näme? Indi ýanky gorku halatlarda zatlarda kıbla bakmasaman bolýan. Ona Bakara surasının 239-njy aýatynda Allah Taala näme diýär? Fa in khiftum, eger gorksaňyz, ýani düşmandan ýa howpawan gorksaňyz, ferijalan, aýak üstünde bolsaňyz, aw rukbanan, ýa ulaglaň üstünde bolsaňyz, duran halyňyzda oqaň diýär. Şunuňmy? Duran tarabyňyzda oqaň diýär. Fa in khiftum düşman näme? Kıblaň ters tarapyndan gelir edip gorksaňyz, ferijalan, aýak üstünde bolun, aw rukbanan, ýa atyň duýan eşegiň üstünde bolun, şo näme? Gorku gelýän tarabyňyza bakyp okalan, eger şo tarap kıbla tarabyna gawat gelmedi diýär. Ve qala ibn Umar mustaqbili al-qiblati ve gayra mustaqbiliha. Şunu tefsir eden näme diýdi? Howpawan nimeside? Näme oqa berin, aýak üstünde bolsaň, ulagda bolsaň da mustaqbili al-qibla, kıbla gawat gelsin ve gayra mustaqbiliha gawat gelmesin diýär. Haýsy tarap näme? Amanlyk gelýän bolsa şu tarap wagtda oqa berdi. Qala Nafi'un la ara ibn Umar zekara zalika illa anin nabi sallallahu aleyhi ve sellem. Bunam näme ibn Umardan rivayet etinem Nafi'am näme diye şu sözi ibn Umar Rasulullah'dan eşitmedik bolsa näme aýtmazdy diye düşünme. Yani ayetin tefsirini, yani ibn Umar näme diýip tefsir etdi ayeti? Kıbla bolsun bolmasın, gorku hala düşdüňizmi? Namaz oqa berin. Haýsy tarafa seredeňizde size näme arkaýyn bolýan bolsa oqa berin diýdi. Şey diýip tefsir etdi ibn Umar. Nafi'am näme etdi? Okuwçysy ibn Umar'ın. İbn Umar şu tefsiri hükman Rasulullah'dan alandan diye. Ve an ibn Umar qala kana an-nabi sallallahu aleyhi ve sellem yusabbihu ala rahilatihi qabla qibla ay wajhin tawajjaha ve yutiru alayha ghayra annahu la yusalli alayha al-maktuba. İbn Umar näme diye Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yusabbih dedi, yani yusalli. Yusabbih dedi, yusalli. Yani nefil namazlar oqardy diye Peygamberimiz yusabbihu, yani kana yeteneffalu ala rahilatihi ulagunna qibla ay wajhin, qibla yani tarafa ay wajhin tawajjaha, ulagy haýsy tarafa wagtda şo tarafa näme oqar giderdi diye. Ve yutiru alayha, ve wutrunam näme ulagundan düşman oqardy diye. Gayra ennehu, yana olliya Rasulullah la yusalli alayha, yani oqamazdy diye ulagynyň üstünde el mektubata, yani farz namazyny, yani farz namazyny ulagda oqamazdy diye. Şu hadisden näme iň esasy almal peýdalanmadyň bir näme wutr wajibdan. Ulamalar näme wutrun wajibdanligini şu hadisden çykardylar. Emma biziň mezhep Ebu Hanife rahimahullah mezhebi näme diýdi? Wutr wajib diýär. Delillerim näme? Al-wutr wajib. Hadis ulanýar. Yani o hadis näme? La yasihhu senadan. Senedem näme? Sahihdan we metnem näme? Sahihdan. Sebäp diýen näme? Sahabalar şaýatlaryny aýdy. Rasulullah farz namazlar näme ulagda oqamazdy diye. Farz bilen wajibiň näme tapawdy? Tapawud ýok. Diňe näme farz bilen wajibi tapawutlanýan Hanafiler. Farz bilen wajibiň tapawud ýok. Eýem Rasulullah wuturnam şoň üstünde oqapdyrdan ulagnyň üstünde. Eýem wutr nämeken? Sünnet eken, wajibdar eken. Faidetun ya bir feýda berýär, bir de peýda berýär kıbla bakmaklyk tarapynda. Men taharra kim gözlese diye. Men taharra kim gözledi? Tapçak boldy, jan etdi. Nämäni al-qiblata, qiblany. Soňam näme? Şu tarap qibladyr diýip netije geldi. Fa salla ila al-jihati allati dhannaha. Soňam oqady diýär şu tarafa ila al-jiha. Oqa şu tarafa, yani şu qiblatyr diýip näme guman eden tarapyna. Soň oqaq bolandan soň summa, yani soň oqaq bolandan soň tebeyyana, beýan boldy, aýdyň boldy lahu hata'uhu, ýalňyşanlygyny. Oqaq bolandan soň näme? Bir ýolagçy geçip barýan eken, mysal üçin çölbe ýawanna.
Oqap bolandan soň sorady, men şutap baktım kıvla deyip. Doğrum diýene ýok, ters sakypsyň, kıvla bärik dedi. Namaz oqolly doğru dämi? Şu namaz qawul mu qawullal? Qawul. Fela i'adete aleyhi. Tadadan nama qaytadan okumak gerekler. دليل نامة عن عامر بن ربيعة قال كنا مع النبي صلى الله عليه وسلم في سفر في ليلة مظلمة فلم ندري أين القبلة فصلى كل رجل منا على حياله فلما أصبحنا ذكرنا ذلك لرسول الله صلى الله عليه وسلم فنزل فأينما تولوا فثم وجه الله. عامر بن ربيعة ديان صحابنا مدى كنا مع النبي برغن پیغمبرimiz sallallahu aleyhi ve sellem bilen fi seferin safarda bolduk diye. Fi leyletil muzlima şo gecede näme gaty garanky gece boldu diye. Bulut tuttu, ay görünmedi, yıldız görünmedi. Felem nedri eynel kıbla. Kıblan nereden bilmedik diye. Fasalla şeydi bem näme okudu diye kullu raculun her bir adam minna ala hiyalihi. Öýüçe kıbla diyenler diye näme kıbladır öýdü pikir eden tarabına okudu diye. فلما أصبحنا ثم دعنا ثم رسول الله قررنا مرت يا رسول الله بيرمد بيلا قدق قولان نيدنا بالمدك إني نام عظم قول قول لا المقادف نام ثورا نرنا نام بقرة ثروة مبرد أن ماشنج آية بدن ثورا مدن نام جواب اترلب إنر لديها نام دي فأينما تولوا يعني على ده اتمام في القولة دي نام إخلاص التنقذ قول لدون تبشق قولون نيرا بقتنغدن فأينما تولوا فثم وجه الله شطاعد نام الله ني تقارفنغ يعني جاند قذلاب تفتنغ ذامي جاند قذلاب إخلاص دب قولة دي نام أقدنغ دمي الله تعالى شوني نام قول اتيادية. طيب bu näme yan halatlar näme sapar halına bir ýolak şu boldy gözledi sorady insanlar näme şu tarap kıbladır dip okudy dogry ya da özçe ijtihad etdi we okap bolandan soň näme kıbla ýalňyş çykdy näme etmeli namaz kabul idinden näme gaýtadan okumak gerekler bu sapar halyna yani ibn Qudama rahimahullah näme diýär Mughnida إذا صلى البصير إلى غير القبلة في الحضر ثم بان له الخطأ فعليه الإعادة سواء إذا صلى بدليل أو بغيره لأن الحضر ليس بمحل الاجتهاد للاجتهاد. ابن قدامة رحمه الله نام ديان مغنيدا قد بار آدم كورن قد بار آدم نام mescit bar oturumul yurtta okudu diye ijtihad edip. Ne bir ştak geldi, ne mihman geldi doğru değil mi? Şu ştay kıbladır lay dip okudu. Oqap bolandan soň kıbla dälligi nämetdi? Äşkar boldy. Nämetmeli? Täden namazny okumaly. Näme üçin? Dedim adamlaň bar ýer, mescit bar ýer, hazar bar, näme oturumul ýer, näme ijtihadin ýeri däl. Çyksa mescit bar. Sonra bile, yani onda da näme özüni gelmişek saýdy. Ondan mununum soramady, köçäde çykmady, mescidem görjek bolmady. Özçe ijtihad edip nämetdi? Okudy, oqan soňam öýüňe ýeti. Namazlı ordudan mihman namaz okudun dedi. Olam o dine yanlış okapsın kıvla berde dedi. İnne şu gaytadan okumalılar. Okumalı. Şunun ama yan hadisler nerede? Safarçılıkta rahatta biri yan kıyalık işler etse. Son okap bolan son näme kıvla qavat gelmeden bilse idine qaytarmak gerekler. Ama habarda öwürläýmeli. Şunun okavat. O öwürläýmeli. Tayyip 6-njysy näme? النية niyet. Hukmani suratta niyet etmeli. Niyetsiz edilen ibadatlar kavullar. Zaten ama Ömer radıyallahu anhu rivayet eden hadisinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diye innemel a'malu bin niyet diye. Her bir amallar nama niyetlere göre diye. Niyet etmeli. Niyetten ama Allah'ın rızalığı için namaza koyan demeli. وهي أن ينوي الصلاة التي قام إليها ويعينها بقلبه يعني نماذا درون نامت ملي قلب بلن نام نيت etmeli namazı koyanlığını ve nahil namazı koyanlığını ve farz mı sünnet şunun adam namazda durana niyet etmeli yüreğiyle öyle koyan önünden 4 sünnet o da 4 sünnet ya 4 farz o da 4 farz 2 sünnet o da 2 sünnet şunun yüreğinden niyet etmeli dille etmek bolanak niyetin yeri nerede yürek. Dille niyet etmeklik näme? Bid'at. Dille niyet etmeklik hatta näme? Zayıf hadisem yok. Şunu. Tayyib. Ke farz-ı zuhri ew al-asr ew sunnatihima mesela.
Misal şu näme öýle duranny ya ikinne duranny farz mı sünnet mi? Şu zatlarına näme niyet etmeli dilinden. Ve la yushra'u at-talaffuz biha. Ve la yusra' şeriatda näme delil yok at-talaffuz niyeti dille aytmaklyga. Tayyib. Lianna Nebiy sallallahu aleyhi ve sellem lem yetelaffaz biha. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem näçe ýyllap namaz okady? 16 ýyllap namaz okady. Dogry dämi? Umumy 5 wagt farz bolandan soň ama 5 wagtdan öňem namaz okady Peygamber. Şunumy. Bir gezek dille niyet aydan yeri yok. Tayyib. Ve innema kana Nebi sallallahu aleyhi ve sellem iza qama ila salati qala. Ve sahabalar biram esmedi Rasulullah niyet ederni. Rasulullah namazadan öňünde näme istediler? Allahu ekber dip namaza girýän tekbirni eşderdiler. Ve lem yaqul şeý'en qablaha. Allahu ekber dip tekbire girmeden öňüm hiç zat diýen atdy. Niyet kıldım öyle namazy, niyet kıldım ikindi namazy. Hada el-waqt a'lam qawa. Yüdüm qawla Allahum ta'ala uydum şunma halisan lillahi ta'ala. On alaqatlar nereden çıkan? On alaqatlar näme judan çıkan. O zatlar näme sünnetem dal bidgat. Dillen aytmak bolany. Tayyib, ve lem yaqul şeý'en qablaha ve la talaffaza bin niyeti elbette. Elbette düýünden. Bir gedegem Rasulullah niyeti dillen aydan yer yok. Ve la qala usalli lillahi salata kaza. Bir gedegem näme Allah üçin näme plan namaza qoyan. Mustaqbili el-qibla, qibla waqf. 4 rakaat, 4 rekat imama ya özüm uňalyk diýen ýerler. Ve la ada'an ve la qada'an. Yani yerine yetirmek üçin ya qaza okumak üçin. Hiç şungalyk zatlar Rasulullah diýene. Ve hadihi 10 bid'in ve hadihi 10 bid'an. Yani agdandatyr 10 molýa da şu ýanky 10'uň aýdan moda bir etmeklik bid'at yani niyet kıldım ertiýe namazy 2 rekat salat sünnet hadal waqt alim kaga ýüdüm qowla Allahum Tanryga halisan lillahi ta'ala yani sözler aýtmaklyň hemmesi bid'at. Lem yunqal anhu lem yanqul anhu ahadun qat bi isnadin sahih wala da'if wala musnadin wala mursalin. Yani bir näme İslam alimlerim Rasulullah'dan näme niyeti dillen aýdypdyr diýen hadis agdamadylar. Sahih hem yok, zayıf hem yok, musned hem yok, mursel hem yok. Şunumy. Lafzatan wahidatan minha albatta. Yani agdalan sözlen bir hem yok. Wala an ahadin min ashabihi. Bir sahabalardan hem yok. Dillen niyet edilen. Wala istahsanahu ahadun min at-tabi'in wala al-a'immatul arba'a. Tabi'ilen içinde de näme dillen aýtmakly gowy diýen hem yok. Hatta 4 mezhep başlarynyň birinin hem niyeti dillen aýtmalyny. Ebu Hanife rahimahullah da, Maliki de, Şafii de, İmam Ahmed de birinin agzyndan hem niyet dille aýdylýar diýen ýeri ýok. Buna hem kitabyň beren şertler dogry. Näçe şert? 6 şert. Ýöne 3 tane şert bar, on agzamanlar näme üçin? Täzen o 3 şert hem näme? Hemme awadatda gerek diýdik, ýöne ýatsaňyz belli. 7-nji şert näme? El-İslam. Yani musulman bolmaly namaza goýan adam. 8-nji şert näme? El-aql, aqlly bolmaly, däli bolmaly. 9-nji şert näme? Et-temyiz. Ağı garany seljeler ýaşyna ýeten bolmaly. Şunu et-temyiz ýaşy diýilýär şonu. Ağı garany seljeler ýaşa ýeten bolmaly. Bu 3 şert näme üçin agdamanlar? Sebäp isen bu 3 şert namazda däl. İstenmek bir zada ibadet diýilýärmi? Şolaň hemmesine gerek şert. Hac bolsun, zekat bolsun, cihat bolsun, näme ibadet bolsun, ýokmany suratda musulman bolmaly, aqlly bolmaly we ağı garany erkegi aýaly serjeler ýaşyna näme ýeten bolmaly. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.